Ana, baýram. Näme baýramçylyklar gutly bolsun, gutly mübärek bolsun. Allajan baky Bitaraplyk bolsun. Saglyk bolsun, parahatçylyk bolsun. Şuň ýaly Obadaşlar hemmäň baýramyňyz gutly bolsun. Hany geç, geç. Geç bir käse çaý içiň, geç. Indi bular bilen salamlaşalım. Hawa, salamlaşyň. Hany Kuly. Muhammet Kuly gutly bolsun ow. Geç, geç otur. Gel bir käse çaý içiň. Sen aharam derrew boljak. Hany hoja balasy bir toý gutla. Bolsun mübärek bolsun, toýluk bolsun, elmydama toý dek gatnaşyn. Allahu ekber. Obadaşlar toýlaryňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun. Bala çaga. Oňatmy? Baýramyň gutly bolsun hemmäňizi. Gel öwe dur. Näl jüwlük jora? Geçen ýere. Aý oturar sende oturar. Geç şu ýere. Tap oradan aýt boldy bolsaň ne ber. Oturar şuma daýy. Azık neme da. Böyle. Öýünden görünür. Ha, otur otur. Haşim, Haşim aýdajy boldy nähili şunu şuna salaly lazym aýdajyny aýdajy. Juma aýdajy getirip diş şuna salaly. Salaly. Gaýnatmalam. Çorba da guýjak. Haydi. Çorba da guýjak guý. Allora tutto mondo. Hani, sen bir zat ýene bir zat ýene. Soň eşitdim men sen bu gaýtman. Harana baýramlaryňyz gutly bolsun. Gelip gelip baýramlar kutly bolsun. Ýurdumyza parahat bolsun. Bilýän bilýän Baýramçylyk goşup otur. Döwletiň çagalaryndan çagalar köp görär, şonuň üçin aýdýan. Ony bilemok. Ony aýtsaň ýalňyşýaň, men aýal eşidin aýt. Aýal çaga. Ony aýt. Salowmaleýkim ýaşulular. Baýramlaryňyz gutly bolsun. Watançylaryň döwletli oňat ýyl bolsun. Gowy ýagdaýlar. Bular ýaly ýaşyl oturgy. Bolsun, uzagyna bolsun, o dünýäden parahat bolsun. Şular ýaly asudalyk mudama uzagyna bolup dursun. Şeýle aýdaly. Häzir bar. Baýramçylyklar köp bolsun. Hemme halkymyz asudalykda ýaşap ýör. Asudalyk mydama bolsun. Prezidentimize uzak ömür bersin. Jany sag bolsun. Hemmämiz şuny ýaly toýlarda, baýramlarda duşuşalyň. Gel Şamma, gel. Gel. Gel sadyk özi. Gije galýar. Ýoňlapdyr, öýkelemesin diýip. Açar seni. Hana gutly bolsun baýramlar ne? Düşümli bolsun. Obamyz abraýly bolsun. Ýemäni ýaşululardan hata sürjek. Geçen. Hadi geç buyurun, oturdular. Geç Şamma, geç, geç. Beni geç ya. Şammy. Aý, gel bäri. Hanında nahar çekaýlyň ha şularynda, ha? Ya gaty gowy. Bereliň ha iýsinler. Oňat düşdi nahar. Ne? Kırk yakal şunu. Mineyim mi? Yo yo, telefon yakılmadan gowy. Burun da ağır şu. Ha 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 ha. Oldu, koy. Hadi yakalmayan Kaç yakalamış var? Gel gel. Gel gel sen. Getir palavamı getir de şey yakalım palavamı. Var palavma. Torbada getir. Palavma, palavma. Motorda gördün mü? Ay, neme, Her ondan kızdırma neme. Krepler için amrak koy. Şuna kızdırma. Şunları al başlarına. Sen kadına da Bu ýerde ýazlaýyn. Ama kovum ya değil. Kovum ya değil diyen ben salam versin. Bir daimi soruyor durdu. Polkovnik. Orazyň kakasy ol. Ýok, durdy dogry. Bolýamy? Ay tuhaf aytmalı Äne gowdy. Bir tarapdan gutly bolsun. Aman ne bolýar? Ay, ay, turup kaldı ama. Annem gowmy da. Golaýrak gel. Mary welaýatyndan gelen bir saray Salam. Bayramda mutlu olun. Sağlıklı olun. Mudam ne tuvalet olun. Ay birami kowul kowura gapla. Atlar häzir göni ýoldan gelýärler. Ýoldaşlar, öňden häzir şol öňki tertip boýunça Sarahs gümrükhanasynyň Sarahsly diýen aty gelýär ha ýoldaşlar. Ine ýoldaşlar häzir öňden Sarahs gümrükhanasynyň Sarahsly diýen aty geçdi ýoldaşlar. Üçünji ýerde Awçy Tekäw adyndaky daýhan birleşiginiň Mähribany. Ikinji ýerde-de Peýkam Nyýaz adyndaky daýhan birleşiginiň atlary. Häzir ozan atlary sürüler öňüne gelip görkezildi. Dördünji çapyşyk 1000 metr aralykdan gatnaşýan atlar. Muhammad adyndaky Daýhan birleşiginiň Jüneýit diýen aty. Ýene Watan daýhan birleşiginiň Bagdat, polisiýa bölüminiň Çendir, Muhammadow adyndaky daýhan birleşiginiň Sakar gyşyk, el etrap alyjylar jemgyýetine, raýpo degişli bolan Jeren, Türkmenistan daýhan birleşiginiň Maýa, Arça komandanyň Aýgül, Ýepbeganyň Alma hem-de Telefonyň Altynly diýen Atlaryny tribuna öňünden geçirmeklerini sorýar. Ine häzir Oraz adyndaky daýhan birleşiginiň Mehriban diýen at ýoldaşlar. Ine olar Bäri aýlamasyn da. Atyna sylag gowşurýarlar. Ha, gamarak. Bäri Ýere gir goşulýar, goşulýar, goşulýar. Altynjy çapyşyk 1500 metr aralykdan gatnaşýan atlar Nyýazow adyndaky daýhan birleşiginiň Gran diýen aty, Oraz Salyr adyndaky daýhan birleşiginiň Nesibe, Muhammanow adyndaky daýhan birleşiginiň Sakarguş, Muhammanow adyndaky daýhan birleşiginiň Sakarguş diýen aty. Ine häzir ýoldaşlar Muhammanow adyndaky daýhan birleşiginiň ýaňky 1200 metr aralykda birinji bolup gelen Döwletli diýen atyna sylag gowşuryldy. Atlar 1500 metr aralykdan ugradylar ýoldaşlar. Akylly bol. Akylly bol, akylly bol. Hany parasatly bol. Haý. Gel. Dur be. Aty be, ýur aty. Aşyr Tekeýewiň Ak, ýok. Ak bilek diýen aty ýoldaşlar. Ikinji ýerde geldi. Gran, Nesibe, Sakarguş, Jeýhun, Çendir iki, Gülaýym, Garagyz, Arslan, Gidermez diýen atlaryň 1500 metr aralykdan Nyýazow adyndaky daýhan birleşiginiň Gran diýen aty. Oraz Salyr adyndaky daýhan birleşiginiň Nesibe diýen aty. Muhammad adyndaky daýhan birleşiginiň Sakarguş. Aşyr Tekäýew adyndaky daýhan birleşiginiň Jeýhun. Muhammad adyndaky daýhan birleşiginiň Çendir iki. Saryň korporasiýasyndan Gülaýym diýen atylar. Türkmenistan daýhan birleşiginden Garagyz diýen aty. Bereket daýhan birleşiginiň Arslan diýen aty. Watan daýhan birleşiginiň Gidermek diýen atlaryny 1500 metr aralykdan ulanmagyna garaşýarlar. Atlar häzir bir toplum bolup gelýärler häzir. ýoldaşlar, Muhammet adyndaky daýhan birleşiginiň Ata Muhammad getiriň diýýär. Garagaý diýen bolsalar-da diýler gowşurylýar. Garagaý üçünji ýerde geler. Getir gatlar getir. Ine bu Sakarguşy birinji ýerde gelen häzir muhamallar özüniň Sakarguş diýen atyny sylan bolşy ýaly. Birinji ýerde şu birinji. Bir çekili ta gitdi, bir çekili. İnşallah avroy verdi. Ana oba hyzmat kärhanasy degişli bolan Bizim at Muhammed at. Ayağını aldır. Ol bile bol. On bile berk. Bile bak bile bak. Oba hyzmat Ine häzir birinji bolup geçen suratda Jeýhun Aşyr Tekäýew adyndaky daýhan birleşiginiň at ýoldaşlar. Nirden geçen haw? Gelen kime Muhammed Gülü? Doğru gol düşüyor, owadan görkezdi. Kim ada ona gidýär? Ulan ýer adyndaky daýhan birleşigi. Aytdan taytanak gel verin. Saloma. Alybersene sen işte işte. Al. Dursana, gowşetip alsana, al Allah'a bir ne sana. Terörü bärekden alsana bir şöyle gowy düşürýär ýüzlerinden. Ya şöyle Birinji gelen Durun hani bu. Aşyr Tekäýew adyndaky daýhan birleşiginiň Jeýhun diýen aty. gel. Al şeýdip bir kadr gowy. Ine häzir sylag gowşurdylar şoňa berildi. Ol işlen. Muhammed Ali. Buranlar pasajın değil mi? Hawa. Hava değil mi? Hammiýa adyndaky daýhan birleşigi. Ýa adyndaky daýhan birleşiginiň Demir Gyr Gülruh, Muhammed adyndaky daýhan birleşiginiň Aşyr Tekäýewden Newruz, Hakdan Dostlar adyndaky daýhan birleşiginiň Laçyn, Oraz Gawatyr Acaba durdu gör gezinden beri. Saparlıya. Gelin beri gelin. Häzir öňden baba hyzmat kärhanasynda degişli bolan Gojada diýen at gelýär. Ikinji ýerde Niýaz adyndaky daýhan birleşiginiň Demir gyry. Häzir Demir gyry geçdi. Gaty tapawutly ýyllar. Ine häzir öňden ýoldaşlar. Oba hyzmat kärhanasy degişli bolan Goja dag diýen at ýoldaşlar. Ikinji ýerde Saragt Arkalan ýerde üçünji ýerde Kuto. Goja geldi ne baýramçylykda ne çapanda. Mukamanyň adyna çapdy ne birinji ýerde gelen atçyga. Ine biziň hojalyk atymyz çar myrat. Görýäňmi? Ine birinji ýerde geldi biziň hojalyk atymyz ine. Ýaryşda ne, mydama-da baýramçylykda birinji ýerde bolsun. Ylgat, ylgat gyýyl şunu. Aka boýunda daňýar da. Çapyp git adam. Çapyp git. Çapyp git. Çapdy o ýany çapdy. Hawa, birinji ýerde. Häzir öňden Alçak ikinji ýerde, Nöwrüz üçünji ýerde-de. Häzir öňden Alçak gelýär, ikinji ýerde Akmaňlaý, üçünji ýerde-de Nöwrüz ýoldaşlar. Häzir öňünden polisiýa bölümine degişli bolan Alçak gelýär ýoldaşlar. Ikinji ýerde Azytepe ýoldaşlar Daýhan Nurnepesowyň Nöwrüzi, üçünji ýerde-de Akmaňlaý Orazguly Batyrow firmasyna degişli. Ine häzir öňden ýoldaşlar Alçak gelýär. Ikinji ýerde Nöwrüz, üçünji ýerde-de Akmaňlaý. Ine ýoldaşlar häzir 3000 metr aralykdan birinji bolup polisiýa bölüminiň Alçak ýene geldi. Ikinji ýerde Ahyr Tekäýew adyndaky daýhan Nöwrüz diýen at, üçünji ýerde-de Oraz Gurbatyr firmasynyň Ak maňlaýy. Muhammet Alyjan çagyrýar seni Muhammet Aly. Binamyzy ýoldaşlar polisiýa bölümine degişli bolan AÇP ar gowşurýarlar. Ramazan gözüň aýdyň. Sag bol akga. Jumadurdyýew hemmeleri bir ýere geçirip, 2013 geçirip. Alla gurbanyň bolaýyn şu biziň atlar şu günki ozaşy ýaly jemi bendäň aty otsun. Häkimimizdenem Hudaýyň gapysyna şeýle ryza. Halkyň gowy görýän at çapyşygyny gurnany üçin. Telim baýramy Soňky çapyşyk da gatnaşmaly atlar Halklaryň dostlugy adyndaky daýhan birleşiginiň Düşümli diýen aty, Polisiýa bölüminiň Alçep diýen aty, Oraz Kowatyr firmasynyň Akmaňlaý diýen aty, Aşyrteke adyndaky daýhan birleşiginiň Döwrin diýen atlary çapyşyk. çapyşyga çykarmaklaryny soraýas ýoldaşlar. Atlar ötsün, bayram kutlu olsun. Atam kaldı mı? Bayramınız kutlu olsun. Abla. Yürü gidelim. Yamalı. Yamalı.